Näme dugan mirdi Allah Teala Nuh aleyhisselam näme öz kowmuna peygambere dugratdy. Nuh aleyhisselam barıp aýtdy kowmuna, äşkär etdi, inni lakum rasulun emin idi. Men size Allah'dan uradylan amanatçıl, dogruçul näme iýilçi peygamber dedi. Indi görýär onun kowmy näme zat bilen garşalylar Nuh aleyhisselam? İman bilen garşalylarmy? Inandylarmy? Ya-da küfür bilen garşalyp Nuh aleyhisselam eten yalançy diýdilermi? Lemma qama Nuhun fi qawmihi yaqul hasan Nuh aleyhisselam öz kowmuna şey diýip duranna diýe. Näme diýip durdy Nuh aleyhisselam kowmuna? Inni lakum rasulun emin. Men size näme Allah'dan uradylan amanatçıl, dogruçul rasul diýenne. Qama ba'dun nas yaqulun onun kowmundan käbir adamlar turup näme diýdiler? Meta sara hada nabiyyan. Bu hasan peygamber bolup yetişdi diýdiler diýe. بالأمس كان رجلا منا واليوم يقول أنا رسول الله إليكم. Düýün biziň aramyzda gelip gören adamdylar, buna minni gelip näme? Men Allah'dan size näme urdulan peygamberlik diýip näme? Peygamberlik dawatyny etdi. Haçan peygamber bolup yetişdi diýdiler diýe. Ätgermeslik eder. Ve kana asdiqa'u Nuh. Adam peygamberlik näme? Ve qala bular bir topar adamlar diýdi. Indi Nuh aleyhisselamyň bile oýnap eten doatlar näme diýdi diýe. وقال أصدقاء نوح يولشلر نعم دي بلا ويناب أنوتندري هذا كان يلعب معنا في الصغر ويجلس معنا كل يوم فمتى جاءته النبوة دي ليلا أو نهارا يعني بلن oynap bilen oturup oynap gören adam dälmi diýe kiçiliginde. Buna hasan peygamberlik geldi. Bir gecede ya bir günniň içinde peygamber bolaydy mukadir äät bermeslik edi. وقال الأغنياء والمتكبرون أما قومنا بايلر تكبيرلر ulumsular näme diýdi? Ama wajada Allahu ahadan gayra. Allah şundan başga adam tapmady mukadidiler. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şey diýdiler. Inni sen ala böyle sen mi diýdiler dedi. Senden başga adam ýokmy? Hakykatan sen peygamber bolsaň onda peygamber bir diýalakdan gurlaşmakdan haky ýokary. Men seni gurlaşýardan diýdi. Sonra näme diýdi? Yani peygamber Allah Teala şundan başga tapmadymy? Amaten nasu kulluhum. Yani bar gyrlypdyrdy Nuh galypdyrmy diýdiler. Amaten nasu kulluhum. Bar gyrlypdyrdy şu galypdyrmy peygamber bolmany. Ama wujida fil qawmi illa faqira. Şu qawmyň içinde şu garipden başga tapylmadymy diýdiler diýe. Allah İslam'ı gaýlaýar. Sonra näme Allah biýen peýgambere de saýlada ya bir adam näme toladyk namaz kılmak geçti. Kiçiliginden perişler uçmaly diýmek ýa. Adam bolsa kiçike oýnaram, yerim, içerim, kesellerim. Ve qala al-juhal emma nadanlar näme diýdi diýe? Ma hada illa basharun mislukum. Bu hiç adam däl. Diňe siziýalyk bir adam diýdiler diýe. Ma hada bu hiç adam däl illa basharun mislukum. Diňe näme? Öýüňiz ýalyk bir adam, gulak salmaň diýdiler. Ve qalu ve yana aýtdylar diýe law şa'a Allahu la anzala malaikatan ma sami'na bihada fi abaina al-awwalin. Allah birden islaýyna bolsa bize peýgamber uğratmaklygy la anzala malaikatan näme perişte uğradardy diýe. Emma bir peýgamber geljekmiş diýip ma sami'na eşitmedik bihada bu habary fi abaina al-awwalin. Atabawalarymyza eşitmedik diýe. Ne bir wagt geler Nuh diýip bir ýurt çykar biz muňa görnüňler eşitmedik. Birden uğradylýan bolsa içimizden biri uğradylmaz öýden Nuh garip. Öýdem kiçilikde biziň oýnap eten perişte geler diýdiler. Ve qalu yana aýtdylar da ve qala ba'dun nas ve käbir adamlar näme diýdi? Inna Nuhan yuridu an yanala riyasa. Nuh näme bu peýgamberlik dawatyny siziň içinde başlyklyk satapy geldi diýdi. An yanala almak istedi diýe başlyklygy. Ve şeref ve ağra galanjak boldy diýe bi hada taryk şu ýol bilen. Eka peýgamber diýip biziň namaza ýerjek bolýar, soňra näme? Bir dol elini alan soňra bize baş bolýar näme? Ağra galanjak bolýar diýdiler. Inne bu gurrunlardan soň beýne Nuhin we qawmihi Nuh bilen qawmynyň arasynda näme gatlar bolup başlaýar. Kana an-nasu yarawna anna ibadatal asnami huwa al-haq. Adamlar nazarynda näme diýe? Butlara çokunmaklyk hakdy diýe. Adamlar näme butlara çokunmaklyk hak saýardylar, hak görerdiler diye. Ve anna ibadatul asnam huwa al-aql ve aqllygyň talap etýän zady şu butlara çokunmak diýerdiler diye. Ve kanu yarawun anna allazi la ya'budu al-asnam huwa fi dalalin ve safaha.
Ve yana şunlarla fikirler ördüler diye. Butlara çokulmayan ağaşan ve akmak sayardılar diye. Kim butlara çokulmasa şol adam fi zalalin ve sefahetin diyerdiler diye. Ağaşan bir akmak diyerdiler diye. Ve kanu yekulun ve yana aydardılar. Kad kana abauna ya'budun al-asnam. Felimâzâ la ya'buduha hâzâ. Atavava edilik gelmeyen var. Bu kimmiş deydiler diye. Bizim näme Hudaýla muda çokunmalar. Ala böyle. Geçmiş bar yalnızda inni şunku doğru deydiler diye. Ve kana Nuhun yara ennel âbâ kânû fî dalâlin ve sefâha. Amma Nuh aleyhisselam näme diye näme görürdü? Atavavalarımız doğru bu da çokunanan bolsa näme ýöne olan edenler yalnız diye. Olan bu da çokunan var, bu da çokunan da doğru. Ýöne olan näme eden zatlar yalnız diye. Ve kana Nuhun ve Nuh näme fikir yara näme görürdü diye. Ennel âbâ kânû fî dalâlin ve sefâha. Ol bu da çokunun atavavalar näme ağaşanni ve näme akmaktılar diyerdi diye. Ve enne Adem huve ebul âbâ. Tamam näme aydardı diye atalarımızın atası Adem değil mi? Ve enne Adem ve huve ebul âbâ. Yani Adem aleyhisselam bizim atalarımızın atası ve ma kana ya'budul asnam bel kana ya'budallah. Ana atavavalarının liyanmızı onu khas yukarrak kaydalıyınlar. Ne çıkarlanırsa näme sen hakika atavalarına yakınlaşan. Atavalar bizim atası kimdi diye Adem'di diye. Ol bu da çokunurdu yok bu da çokunmazdı da ol Allah çokunurdu diye. Ve ennel kavme fi dalaletin ve sefahetin iz ya'budun al-ahjar. Emma bu vakti kavm näme ağaşmaklıkta ve näme akmaklıkta sebebi olur ya'budun al-ahjar daşı çokunýarlar ve la ya'budun Allah'allezî halakahum emma olur yoktan baradan Allah'larına ibadet eden aklar diye. Şey diyem näme Nuh aleyhisselam qama fil kavmi yaqulu bi a'la sawtihi. Kavminin arasında dik durup batlı sesi bilen jar etti diye Nuh aleyhisselam. Ya kavmi i'budullah ma lakum min ilahin gayruhu. Ey kavm i'budullah bir Allah ibadet edin ma lakum size ondan başka ilah yok min ilahin gayru. Inni akhafu aleykum azaba yawmin azim. Siz bu şirk küfürünüzden näme dänmeseniz, gaýtmasaňyz men gorkýarym sizin üstüňize uly bir azap gelir öýdi. Emma kavmun Nuhun kepin dinledilermi? Yok. Näme diýdi diye qalal mala'u min qawmihi. Nuhun kavmundan bir cemaat aýtdy diye bir topar turup inna naraka fi dalalin mubin. Belki de Nuh sen gatýalňysyn. Biz sen adaşan taýat ediler diye. Biz adaşan nälidiler diye. Ha? Mubin uly. Biz seni ulu ağaşanlığa düştün deyip sayat edilir diye. Nuh aleyhisselam näme dedi? Kala ya kavmi leyse bi dalaletun. Ey kavmum, ey ilim. Menne dalale yok, menne ağırgınlık yok, men bir ağaşan adam değil. Velakin yöne men rasulun min Rabbil alemin. Alem zahan yoktan baradan Allah'dan, Rab'dan uğradılan men peygamber. Ubelligukum menin vazifam yetirmek. Ubelligukum. Şoň üçin men size yetirýäryn risalat Rabbi. Rabbimin näme buyruklarını, Rabbimin emirlerini yetirýän size. Ve ansahu lakum ve men size nasihat etýän. Ve a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Ve näme Allah maňa öwretýär men sizin köp bilmeýän zatlaryňyzy bilýän Nuh aleyhisselam. Yana näme etdi Nuh aleyhisselam? Köpçülük kavmundan näme kavul tapmasa da içinde kâvir näme yüreği arasında sağda kâvir adamlar näme iman eden boldy diye. Ve ijtehada Nuh aleyhisselam näme etdi? İjtehada, gayrat etdi diye. Gatycan etdi. Ve ijtehada Nuh kesiran diye. Nuh gatykan can etti diye, gayrat etti diye. Näme üçin en yu'mina kavmuhu? Başlyk bolmaklyk üçin, pul gazanmak üçin yok. En yu'mina kavmuhu. Näme iman eder ýalyk onuň kavmy. Kime öýdünemi? Yok, Allah. Allah iman ettirmekli üçin gatkan can etdi diye. Ve ya'budullaha ve yetrukul asnam. Ve Allah ibadet ettirmekli üçin. Ve Allah'dan başka asnamların butlaryny taşlattyrmakly üçin Nuh aleyhisselam gaty dawatda can etdi diye. Yani walakin ma amana bi Nuhin illa ba'dul afrad min qawmi. Yani şonda Nuh aleyhisselamın bu cefa çekip can edişine teretmesi zannıya
onun kavmundan efrat bir sağalgıca adamlar näme iman etdi diye. Ma amana bihi illa ba'dul efrat ellezina ya'maluna bi eydihim ve ya'kuluna al-halal. Ona iman edenler köpüse kimden diye elleri bilen gazanıp halal yiyen adamlardılar diye. Mesela halal yaşamaklığın ödü näme? Bir hak tapmaklığın yolu. Mesela adam näme? Kesbinden, gazanyan vadından, iyan vadından näme? Hatta ruhun peydal, ruhuna da täsir etýär. Adam näçe halal yip dogry boluverse, şonuň ýüregen garalana. Şunuňmy? Emma bir adam haram yip günah edýärse ýüreg garalýar, soň ýüreg garalan tamam näme diýär? Gowýuna gow diýip bilmezdi, erbeden erbet diýip bilmezdi. Şunuňmy? Emma bular näme öz dawana zatlaryny ýaşap berip halal yip beren adamlar näme etdi diýär? Az böyle iman etdi diýär. Emma agniya min qawmihi emma qawmunun näme iyiliniň baýlaryna näme etdi diýär? Fakat mena'ahum kibruhum an yuti'u Nuha diýär. Emma näme ulumsulary näme etdi diýär? Baýlary ulumsuluklar saklady diýär, Nuha itaat etmekde. Nuha iman edip onuň ýerine düşmeklikden näme ulumsuluklary sebäp boldy diýär. Ve şagalathum ve başagayetdi diýär amwaluhum mallary we awladuhum we çağalary en yufekkiru fil ahire. Ahiret barada bir pikir etmeklikden näme saklady diýär, başagayetdi diýär. Bar gamlary aladalar näme çağalary bilen mallary boldy diýär we kıyamaty, ölümi, diýirligi cennet dowda Allah'ın buyrukdur gaýtargylaryny pikirletmeklikden näme başagayetdiler diýär. Ve kanu yaqulun we şeydiyem aydyr şu we kanu yaqulun ve şey diyerdiler diye nahnu aşraf ve haulâ'u eradil. Bir ağraylı hormatlı adamlar ve Nuh'a uyan gariplerin bir pes adamlar diyerdiler diye. Eradil, pes adamlar. Mesela bağaylar näme halal davana dalan geldiklerin bir saat adamlar pes sayalar. Ama Allah'ın yanına olur değil adamlar halal yanına. Nahnu aşraf ve haulâ'u eradil. Bir ağraylı hormatlı adamlar olur pes adamlar diyerdiler diye. ولما دعاهم نوح إلى الله قالوا وحسن نوح قال الله çağıranlarına näme diýdiler? Anu'minu laka watteba'aka al-arzalun. Sana iman edersin mi diye sana bar pesler iman edenden soň diýär. Bar pes iman etdi sana diýär. Inni bir ýalyk baý ağraylar adamlar sana iman eder mi diýdiler. Ve talabu min Nuh an yatruda haula'il masakin. Ve şey diýdiler näme ulumsuluk edip Nuh'tan talep ettiler diye näme gapdallar, garip gatarlar koýmaklygyny. Şu garip gatar pesler ýanlar tawondan baran diýdiler. Walakinna Nuhan aba ve qal. Yani Nuh aleyhisselam näme etdi? Olaryň o teklifini kabul etmedi, ýüze wurdy. We aýtdy: "Ma ana bi taridil mu'minin." Siziň nazarynızda pesem bolsa, olar müminler diýdi. Men müminleri kowayan adam däldi. Ma ana bi taridil mu'minin. Men müminleri kowayan adamlar da, sebäpsiň olar Allah iman eden adamlar. Inna laysa babi mulk. Menin gapym bir paatçalyk gapysy däl. Şalar gelip gedalar gelmedi ýalar. In ana illa nazirun mubin. Belki de men diňe janamy Allah tarapyn uğradylan bir uly bir näme ägälenlerji adam diýdi. Men bular ägälenlerdim Allah'ın azabından bularım Allah'dan gorkup ona iman etdiler diye. Men gapym şalygyň gapysy däl, ona gedalar gelmedi ýalar diýdi. Ve kana Nuh ya'rifu anna ha'ula'il masakin mu'minun mukhlisun. Fakat Nuh aleyhisselam bilerdi diye ol adamlar garip bolmadylar. Olar näme arasynda mümin adamlyklaryny. Ve anna Allah yagdabu ve Allah'ın gaharynyň geljegini bilerdi. Iza tarada eger qawsa ha'ula'il masakin o garipleri. Ve izen la yansuruhu ahad. Ve garba aylan getirdi o gariplerim qawsa kim onda näme Nuh aleyhisselama da'wat ýoluna yansuruhu yardımcı oldu. Hiç kim yardım vermez. La yansuruhu. Deyste Nuh aleyhisselam'a hiç kim näme yardım vermezdi diye. Faqala Nuhun. Allah Nuh aleyhisselam'a ba'dara cevap verdi. Ya kavmi men yansuruni min Allah in taraktuhum. Ey adamlar diýdi. Ya kavm, ey adamlar. Men yansuruni min Allah. Allah'dan meni kim gorak başarar diye. Eger men ona iman eden müminler kowsam diýdi. Olar Allah iman eden adamlar menem şoň üçin olar kowsam Allah'ın azabından men yansuruni kim meni gorasyn diýdi.
Hujjatul agniya. Inni garip baýlar näme özleri şo bir delil tutunan boldylar, hakka gelmezligi. Ve olaryň näme Nuhun ýanyň kovulmaklaryny özleri şo bir delil tutunan näme diýdiler. Ve qala al-agniya aýtdy diýe baýlar. Ellezî yed'u ileyhi Nuh ve leysa bihaq ve leysa bihayr diýdi. Adamlar Nuh'a öýüňi allatmaň diýdiler diýe. Onuň çağırýandady hakam däl, hayram däl diýdiler diýe. Limada onun bir-birini sorap berip, näme üçin bolşýarlar? Lianna jarrabna anna nahnu as-sabiquna fi kulli khayr. Biz näme tejribede gördük diye hemme hayırda biz öňürtülen adamlar dämi diýdiler diýe. Bizim näme bol maşinimiz var, bol ulagymyz var, öýlerimiz var, çağalarymyz kän, pullarymyz kän. Öz ýanlarynda dünýäwi maddi zatlar pikir etdiler. O dünýä var, cennet var, Allah'ın sogawy var, sogawy iş var, hayır iş oňa deretmediler. Hemme hayra öňürtülen biz dämi diýdiler. Lana kullu tibin min at-ta'am, in gow tagamlar, in gow naharar biz ýemizatmy? Wa lana kullu jamilun min an-libas. Wa her bir näme eşiklen owadan muadafyn bizge ýemizatmy? Wa an-nasu kullu şeyin lana taba' wa bara adamlaryň biziň ýydymyza düşýän adamlar dämi diýdiler diýe. وإنا رأينا أن الخير لا يخطئنا ولا يجاوزنا في المدينة. Şunluk bilen bir şeýle pikire geldik diýe bir hayır bolsa, bizden ýalňyş başga geçmejegine we näme we şular wada näme bizden ýaçyp başga birini taýlamajagyny bildik diýe. Hak bolsa şular wada hukman şu hak bizi tapmaly, bizden ýalňyş başga birine geçmeliler diýdiler. Bunun deliljikleri. وَلَوْ كَانَ هَذَا الدِّينُ خَيْرًا la atana qabla haula al-masakin. Inna şunuhum şagyryan dinem hayır bolsa diye gariplerden öňürtüp biziň ýanymyza geldi diýdi. Law kana khayran sabaquna law kana khayran saquna ilayh. Eger näme hayır bolanmasa diye o din. Onu birinji biziň ýanymyza getirerdiler. Indi biziň ýanymyza gelmedik bolsa diye biliň diye onda şunuhum şagyryandygyny hayramdan hakamdan diýdiler. Yani din bilen dünýäwi zatlar deňediler. Şunuňmy? Peygamberlik bilen, tawhid bilen, da'wat bilen, Allah'ın cenneti sogaby iman bilen näme? Dünýäň bir küçük porsusyny deňediler. Ana näme imansız adamyň kıyasy şu. Deňeşdirmedi. Olam näme düýbünden batyl. Indi kaljanmadan näme Nuh'un da'waty wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Nuh aleyhisselam näil da'wat etdi. Ve kim kabul etdi, kim kabul eden aktan Allah'ın o kafir kavme näil azabı duşya ve Nuh'a näme buyurýar. Sonunda inşallah tamamlar.